Hazar deňziniň suw derejesiniň çekilmegi uly meselä öwrülip barýar. Halkara hasabatlarynda suwuň kenardan onlarça metr daşlaşmagyna we deňziň çuňlugynyň azalmagyna degişli aladalar öňe sürülýärkä, türkmen hökümeti problemany resmi taýdan agzaman gelýär. Emma bu ýagdaýyň ýerli ilata, ekologiýa we hatda serhet meselesine-de täsiri bar. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary Hazaryň kenarýaka serhetlerindäki ýagdaýy öwrendiler we ýerli ýaşaýjylar hem-de bilermenler bilen söhbetdeş boldular. Hazar deňziniň suwy gözümiziň öňünde çekilýär. Şu ýyl Jangadaky zaliw gyralarynda deňiz suwy ençeme metr yza çekildi. Onuň deregine duzly çägeler emele geldi, çöl ýere meňzäp barýar. Diýip, balkanly ýaşaýjy gürrüň berdi. Deňziň gündogar aýlag böleginde suwuň on kilometr çekilen ýerleri bar. Türkmenbaşyda we deňziň gündogar-günorta çäklerinde suwuň esli çekilen ýerleri göze ilýär. Bu barada suw meseleleri boýunça ýerli bilermen Azatlyk Radiosyna şeýle gürrüň berdi. Eger 2005-nji ýyl bilen deňeşdirilende suwy kenardan belki 20 kilometr çekilen aýlaklar bar. Deňziň çuňlugy hem on bäş ýylda bir metrden gowrak azaldy. Hazar deňziniň türkmen kenaryna golaý ýerlerinde suwuň çekilmeginiň netijesinde dörän kiçi adalar hem köpeldi. Bu ýagdaý hem balykçylaryň hem-de deňizçileriň aladalaryny artdyrýar. Azatlyk bilen anonim gürleşen türkmenbaşyly deňizçi harbynyň sözlerine görä, suwuň çekilmeginiň dowam etmegi deňizde gämi gatnawyny hem kynlaşdyryp biler. Suwuň çekilmegi dowam etse, ýene bäş-on ýyldan deňizde gorag gämileri üçin ýüzmek problema bolar. Häzir kenardan diňe 30 kilometr serhetiň çäginde bolup, galan ýerler neýtral hasaplanýar. Diýip, harby belledi. Geçen ýylyň tomsunda Azatlygyň habarçylary Hazar ýakasyndaky Türkmenbaşy şäheriniň golaýynda suwuň 25 we 50 metr aralygyna çenli çekilendigini habar beripdiler. Şonda ýerli döwlet edaralarynyň işgärleriniň suwuň azalýan ýerlerini zibil, dürli galyndylar, plastik paketler ýaly zatlardan arassalamak üçin ugradylýanlygy aýdylypdy. Hazar deňziniň derejesiniň peselmegi 2023-nji ýyldan bäri öň görlüp-eşidilmedik derejede dowam edýär.